Nirde jennet? O ýedi gat asmanyň üstünde 100 tabaga Hudaý Taala jennet goýupdyr. Wujuhu ýewme izin naime şol gün ne kadar adamlar doga ediň şolardan bolaýdy. Iltimas edeliň Hudaý Taala. Ýa Allah men razy bolmasaň men janym alma. Wujuhu ýewme izin naime ne kadar adamlar şol gün beter bir hoşlukda boljaklar. Lisa'yiha raziýa, dünýä pikir etjekler oturan ýerlerinde jennetde, ol çeken zähmetlerinden, namaza gelenlerinden, namaz jamaata gelenlerinden razy boljaklar. Fi jennetin aliýe, aňrybaş sylagly, hormatly, gawdan gaw baglaň içinde, la tesma'u fiha lagiýa, jennetde hiç bir bihudegi eşitjekkäler. Fiha aýnun jariýe, akarlar akyp barýar, çeşmeler akyp barýar. Fiha sururun merfu'a, ulakan-ulakan tagtlar her ýerde goýlupdyr. We ekwabun mewzu'a, her ýerde liwanlar, gaplar, zatlar Hudaý Taala iýmeden çilim, içmeden çilim, owadandan owadan taýýarlap goýupdyr. We namariku mesfufa, her ýerde poçtiler, halylar şol jennetiň içine ýazygly, gurugly, düzeligilip, kimden çilim? Ähli jennetden çilim. We zerabiýu mebsuta, şol bag-bossanlygyň içinde haly-halçalar goýupdyrlar diýýär musulmanlar. Kimden çilim şol jennet? Jennetde iki guruh adamlar boljak. Külli jennetiň taksimi iki guruh adamlar boljak. Bir weli mukarrabin, sahabalar. O pygamberlerki jaý-jaýgany. Sahabalar, Tabeinler, tebe-tabeinler, sahabalaň gadam basan ýerine basan adamlar, şolar jennetde boljak. O bir ruhda näme boljak? Ashabul ýemin, umum musulmanlardan name-i amaly sag elinden berlen adamlar boljakdyr. Hadise gelipdir, Pygamber sallam aýdypdyr. Allah tebarek we taala jennetde şu adam zadyň ogly nämäni gowy görýär? Nämä höwes etýär? Şoň hemmesini jennetde getirip goýupdyr. We adamzadyň ogly nämäni teleke görýär? Nämäni ýokuş görýär? Şoň bar ýoguny Hudaý saklasyn, jähennemde getirip üýşürip goýupdyr. Kamyl hoşluklar, ýüregiň islegi zatlar, we telezzul a'ýun görüp keýp etjek zatlaň, ma teştehil enfus ýüregiň höwes etýän zadyny Allah Taala jennetde goýupdyr. Aňyrdan aňyrbaş, gyndan gyn azaplary ki, ynsan şony teleke görsün, ýokuş görsün Hudaý Teala jähennemde üýşürip goýupdyr diýip. Hadysda gelýär, şekle şemail, ähli jennetiler jordan mort diýipdir pygamber. Saf sada boljaklar. Jort diýeni, ýani emmallaryna gyl boljak däl. Murt diýeni sakgal murt boljak däl. Gabat ýeriňde, buduňda, baldyryňda, gursagyňda, ýanbaşlaňda, gollaňda gyl boljak däl, sakgal, murt hem boljak däl. Onda näparyň näçe ýaş boljak? Beni selase we selasin. 33 ýaş boljak adamlar jennetde. Sittune ziragan fi seb'a zirag. Boý boljak Adam ataň şeklinde sittune zirag, tagryban 30 metr da bolýar heýkel berjekler. Ýedi gez heýkeliň ini tagryban üç metr ýarym da bir adam boljak. Ol okan 30 metr mende boý, üç metr ýarym bedende in berjekler. Egin başlary jennetiň bir bagyndan ýüpek ýalak, ýüpek äbrişem çykyp, ýaşyl äbrişemleri şol jennetiň köýneklerini şol bagdan malahin, şol bagyň Şüküfelerinden, zatlaryndan, şoferim äbrişem ýalak bolup çykýan äbrişemlerinden şondan marahyny düzjekler. Onam ol näform boljak? Hiç wagtda çüýrüjekkä, hiç wagtda könejekkä, şoform bir olakan bir heýkel berjekler maňa sana. Bir tesewwür etse şu jenneti. Ýedi gat asmanyň üstünde 100 tabaga jennet. Olakanlygy näzire? Ve cennetin arduha semawatu vel ard. Ini asmanlar bilen ýer diýipdir. Asmanlar bilen ýeri, ýedi gat asman, ýedi gat ýeri üýşürseň, boljak jennetiň ini şu duruşy şeýläliň küllen näme boljak? Bag boljak. Pygamberimiz aýdypdyr, jennetde bir bag bar, inne fil jenneti şejera yasiru rakibu fi zilliha mi'ate am. Jennetde bir bag bar, at bolup şondan 100 ýyllap gitjek, la ýaktauha, şo 100 ýylda bir bagyň aňyryndan çykyp bilmer diýipdir. Wagty hesap et, jennetde bir bag 100 ýyllyk ýol, o-da ata boljak bolsa, o jennetiň özi nägadar ulakan bolmaly. Nägadar bir giň bir giňişlik bolmaly musulman dogan. Onam şol jennetde Sırat köprüden geçeňde aňyrsy jennet diýer. Etegi cehennem diýer. Şo Sırat köprüden musulman dogan her kim geçmeli şonda. Aňyrda jennet, onam aňryk. Her kim öz imanyna görä, ýagdaýyna görä, tagwasyna görä, sureti bilen, öz berlen nury bilen. şeýläk garşyn geçikjekler. Şonda aňryk baranlaryndan soňra nagadar adamlar boljak, at ulag bilen jennete garşyn ýollajak. Ve nahşurul muttaqine yevme izin iler-rahmani wafda. Guruh guruh boljaklar, at ulag bolup gaýtjaklar. Jamaat jamaat edip gaýdyljaklar. Wesiqallezine ittakaw rabbahum ilel jenneti zumara. Jennete garşy Allahdan gorkan adamlary guruh-guruh ýola saljaklar. Hatta iza ja'uha ta ki jennete garşy golaýlaşjaklar. We futihat abwabuha jennetiň gapysy şeýle açylyp goýlupdyr. We kale lehum hazanatuha aňyrdan jennetiň sakçylary, jennetiň hyzmatkarlary, perişdeler geljekler, aýtjaklar, Selamun aleýkum, selamun aleýkum. Şu aňyrdan perişdeler zatlar, jennetiň hyzmatguzarlary salam berip, salam berip, ähli jennetiň öňünden çykjaklar, aýtjaklar, Tibtum fedhuluha halidin. Hoş boluň, inälekem hemişeki jaýgahyňyza gelip açdyňyz diýip aýdyljak diýýär. Adamlar şükür etjek. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî sadakana wa'de. Şükür Allaha ki bize wädesini dogry etdi. Netebewweu minel cenneti haythu neşâ. Cennetde bize halan ýerimizden jaý berdi diýip diýe, ähli jennet hoş boljaklar musulman dogan. Sada bolsam indi dädemiz aýrylypdyr. Kakamyz aýrylypdyr. Kakamyzyň dädesi aýrylypdyr. Arka arka bizde tohum hiç bar. Biz ölemizden soňram Oglan-uşagymyz bar. Olar-da biziň ölüm yzymyzdan barjaklar. Olaň oglan-uşaklary bar. Seň her gaýsyň özüň bir taýfa boljak. Om olar nirä gitmeli? Olar ki bizden önüp ösüpdir. Ýa biz olardan önüp ösüpdiris. Hemmejekleri eger iman bilen gitsele, şu dünýeden iman bilen aşalla bolsa, hemme şu tada guruhi suratynda bilelikde inşallah biz ýaşap başarjak. Jennatu adn hemişeki bag-bossanlyklary ki, ýedhulunaha ähli jennet şo jennete girjek, we men salaha min abaihim atalaryndan, kakalaryndan, kakalarynyň dädeleri, we ezwajihim zenanalary, we zürriýatihim oglan-uşaklary, wel melaiketu ýedhuluna aleýhim min kulli bab perişdeler her gapdan selamun aleýkum, selamun aleýkum bima sabartum diýip aýtjaklar. Siz sabr etdiňiz. Namaza geljek bolsaň sowuk bar, sabr etýärsiň. Araza tutjak bolsaň gyzgyn bar, sabr etýärsiň. Namähremden gözüň sowjak bolsaň, sabr etýärsiň. Pygambere meňzeş boljak bolsaň, kep gürrüň bar, sabr etýärsiň. Şerigata görä saýman tutjak bolsaň, kep gürrüň bar, sabr etýärsiň. Oglan-uşagyňa jeşn tewellüt jama görä tutmajak bolsaň, kep gürrüň bar, sabr etýärsiň. Şerigata görä halal-haram gözläp, mährem-namährem raýat etjek bolsaň, kep gürrüňme, sabr etýärsiň. Aýdyljak şonda, Selamun aleýkum bima sabartum, şu sabr edenligiňiz derekli, şu jennet näme boldy, size nesip, nesip etdi diýip aýtjaklar diýip.